Salam dostlar. Bu men yeni demekri mening YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer bu sizin birinci yeriniz olsa mening YouTube kanalıma yazılmayı unutmayın. Men her hili temalar hakkında gürleşen berde Amerika gelmek hakkında ve şuna Meksika ştatlar hakkında. Şu gün olsa mening gürleşecek temam sizin bilen men bu maşenikler vardı gürleşetmeli. Maşenik adam arlayanlar, yöne şeyle neme maşenikler derler, mesela telefonda da adam arlayanlar, internette da her hili situasiya oldu, tanışlamdan köpeştiyen şonyal datlar olsun sizin hem äga olmanız, äga bolmaklığınızı isleyen, Türkmen diline hayattan çıkarıptır. Короче, mesela benim orada joram tanışım arada onun telefonu işlemeye, olam iPhone telefonu işlemeye de olam internetten Apple'ın telefon numarını takviye da şoňa jaň etdi. Jaň edibem olardan kömek soruya da şeyle işlenok dip o soň şu internetten şu biri короче telefonda herkinin telefonuna tam giriya neme bilen tak daşlıktan bilýän da ýürütür programma skaçat etmeli olsaň başga ýerde bolsa da adam girip bilýär da seň telefonuna şu programma ile giriya etdiýär o girmese problema da ýöne joramı neme diýär plança pul geçirmeseň bolan noktada da şoňal edip короче alla joramam bolýar diýip oňa tam $2000 töwerek pul geçirýär. Soň pul geçirýär-de soň düşünýär şoň pul geçenini gidenini şu pulu ýygyny alyp bermejegini zadyny soň o telefondakym tipi onuň telefonunu bejerip berýär şu işlemeýän priложенияларын atlaryny işletýär ýöne $2000 gitdi. Вот просто так uçup gitdi. O soň şoň üçin eger şoňa ýagdaýyňyz bolsa birden telefonuňyz adyňyz işlemese da etmese hökmanly suratda ofitsialny internetdäki telefon nomeryny tapyň. To есть iPhone'uňyz işlenokmy apple.com ana şo ýerdäki telefon nomery jaň ediň bar. Tapan tupan nemäňdi jaň etmäň. Daja birden ýalňyşlyk bilenem başga bir ýerlere jaň etseňizem всё равно şuňa pul da geçirmelisi absolutny geçirmäň sebäbi telefonuňyzyň bejerilmegi üçin siz hiç ýere pul geçirmeliler. Şonu tutulaýmaň. Osaň ýene bir situasiýa boldy. Halky joramyň tanysy ol neme olam Amerikada ýaşaýar. To есть şuda bolup geçýändir Amerikada, Amerikaň daşynda da şuňalar köp bolup geçýär. Ýöne men şu Amerikadakylardan size как бы düşünürýän da. Halky joramyň tanysy bar. Olam bir SNG ýurdundan Gırgyzmy, Gazakmy bir zatda. O pakyran bärde neme student bolup neme okuýar da etdi. Osaň işleýär elbetde öz okuny öz töleýär da. Halka jaň gelýär. Telefon jaň gelýär-de. Telefonda ona aýtýarlar. Короче, senin okuwňda neme sen plança töläpsiň, o tölegim ýetmendir senin okuwňa. Şo sebäpli sen ýene okuwňa doполнительно pul tölemeli diýär. Osaň o pulum тоже $1,500 näme o pulum konverta dolap plany ýerek akydip plany ýerek goýmaly şeýle gitjek deşjek bardyr sen kada şo ýerde sokuýup goýup gitdiýär. O goýdam nemeden gorkýar. Bir hili şol men okuma tölemesem immigrasiýa meni helak eder zat dip şo many şo tarapdan gorkýar da halky pulu alýar da konvertde dolaýar da etdi aýdylşýarlam o da etdi eltýär şo eltmeli ýerine şol aýdylan stiananyň deşigi diýen ýaly ýerde o da talyk gaýtdy. Soň uje ýygyna öýüne gelen soň şoň aklyna gelýär men näme üçin şeýitdim kam dip. Soň baryp görse o pul ýam gitdi ýok ýam. To есть şo ýerde ne pikir etdiň da haýsy kellesli etdi diýär. Ýöne как бы adamlar bir hili gorkanda ken go pikir eden oklar bilýäňiz, kellen ken işlän ok sen hakykatdan migrasiýadan gorksaň da desеň, ýoksa o göz nelegalam da adam da hemme zatlar ýerinde şon ýaly sizde bara size kollejiňiz zadyňyz jaň etse, meselem aýana puluňyz näme etmendir eýle diýse, siz internetden ýa eliňizden tölejek bolup helak bolmaň. Özüňiz aýdaýyň eger şu helenseňiz как бы idik çortu diýiň da как бы maşenik döýseňiz eger bolmasa da aýdyň bolýar diýiň men erti kolleja baryp şo puly özüm elim bilen tölejek diýiň. Ifsio. Migrasiýadan hem gorkmaň hiç şeýle odat etmäň. Migrasiýa meselem Amerikaň içinde size haçan azar berýär, haçan da siz klasyňda gatnamasaňyz azar berýär. Şonu siz meselem 70% mi näme wagtyny klasyňda gatnamaly, to есть 30% töwerek siz klasyňyzda goýberseňiz bolýar da ýöne 70% nemäňiz bolmaly. Şoňa gatnamaly.
Diňe şonda size migrasiýa helayet diýende olar gelip size adar berenok. Olar prosta size neme etýärler. Дело в том, что Amerikada şeýle sistema bar, siziň mektebe gatnaşyňyza göre wizaňyz uzalýar, bir hili her ýyllyk wizaňyz uzalýar. Daşary ýurtlaryň kyýarlar hemişe piçat goýup duranoklar, olar siziň pasportyňyza prosta size migrasiýadan hat gelýär. Ene siziň wizaňyz ýene-de bir ýyl uzaldy diýip şonýalrak manida da. Şonýaly tarapdan birazrak migrasiýa neme etýär, siziň wizaňyz uzaldy gelenok meselem. Olam puluňyz tölemediňizden däldi, imine mektebe töz okuwa gatnamazlygyňyzdan. Ya, şonýaly. Tak što migrasiýadan atyn absolutna gorkmaň. Pul da tölenmedi diýe datip okuňyz jaňysa da, bolýar diýin men baryp özüm erti tölek gaýdaryn diýin da. Otaň telefondaky ay ýok, sen şunu tölemeli, bolmasa tam näme bolýar, migrasiýa etýär, dat diýse sizem aydın balaňy çykaryp helak bolup oturma, men erti barýan diýip всё. Sen ýa-da o zat ediň prям dron ýeriňizde nemedin. Bolýar diýip bir munçuk garaşdy telefonda garaşdyňda öz kollejiňyzyň telefon nomerini administrasiýasyna jaň edin. Jaň ediňizde soraň şu wagt maňa zwanok geldi karoçe. Tam bir aýtdy, to što men size näçe $1000 dolжны, otaň men size şo pul tölemelim ýa ýokmy diýip soraň telefonna kollejiň öz telefonuna jaň edin. Google'dan görläň ýa prosta eger telefon nomeri sahranýonly bolsa telefonuňyzda şo nomera jaň edip soraň. Sebäbi belki kollejdäki administrator ýa sekretar aýtar, ýok seniň hemme zatyň tölenigi, sen bide hiç zat dolжын däl diýse, значит telefonda durup gürleşen adam, значит ol maşenik. Siziň eliňizden şey dip alda puluňyzy alasy gelýär. Вот, şonýa situasiýalardan gaty äga bolun. O situasiýalar hemme ýerde bolup bilýär. Amerikada da bolup bilýär, Kanadada da, başga Ýewropa ýurtlarynda da, Hytaýda da hemme ýerde. Tak, ýene bir situasiýa. Meselem Hytaýda meniň odadym bir taşkyrak garyndaşymyz bar. Helki garyndaşymyz neme etýär? İnternetden объявление görýär-de. Kanada neme водитель bolup işe alınıp bilýän, karoçy biz saňa wiza bilen kömek etýäs, bla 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 şonýaly gurrunlarda. Olam begenýä okey dip da oto üçin хороший деньги dip o ýerde ýazylyp duçeta $5000 töwerek aýlyk alyp bilýän zat dip şonýaly. Okey, birinjilikden awara sen Amerikada bol, Kanadada bol, eger sen prostoy водитель bolsaň, sen ömrün $5000 aýlyk almaýan, absolutna almaýan. Aljak aýlyň belki $3000 dat. Okey, Uber dat sürseň zat desеň, taksi zat desеň belki alırsın ýöne onda da $5000 üçin bilýäňizmi günde 12 saatlar işlemeli. Ну почти что невозможно, да. Единственное 5000 ýa 5000 artyграак alyp bilýän ýeriňiz eta neme dalnaboyşyk bolsaňyz, dalnaboyşyklar realny ýaman gowy pul gazanýarlar olar, şo sebäpden olar gowy gazanýarlar. Ýöne ну, это как бы ayratyn история. Helki garyndaşym helki firma bilen o da kontaktировать etdi. Olar amatda hawa diýe bir saňa diýe Kanada getirmäsi kömek etýäs diýe wiza etýäs. Geleňizde de водитель bolarsyňyz, karoçy $5000 aýlyk alarsyňyz, tudaşda ýöne diýe ine anketa bar diýe, şu anketany dolaryň diýe özüňiz bardy informasiýa. Nemediň diýe dolaryň, ipaton bize iýeriň diýe $50 tölegi diýe şu anketa diýe. Bulam okey diýe. Osaň bulam öz как бы bankovski kartçykasyndan tölejek bolan bolanok, olaryň belli bir bankovski kartçyka kabul etýär ekenler. Diners Club diýip ony bilen maksat bilýärmi? Обычно neme Discover kartlarda bolýar, Discover credit kartda. Şo Diners Club diýen odada girýär-de şol клуба ире, клуб diýende beýle klubda, ну, сами понимаете, банковский клуба ире. Вот, şondan nemetýär ekenler. Diňe şondan pul sorup alyp bilýär ekenler. Osaň meňe şo garyndaşymda ýok. Osaň olam как бы, ну, kömek soratda, sen şonu etip bilirsiň, sen de şoňa kreditni kartçykaň barmy diýip. Menem hawa bar diýdim. Osaň meniň indiki beren sorawym näme boldy? Men aýtdym, sen diýdim ol helki website diýdim barlak gördüňmi diýdim, internetde ýygyň öňüni barladyňmy diýdim, sen oňa diýdim bankovski kartçykaň informasiýasyny berjek bolup otyň bolyn diýdim. Olam ýok barlamok diýdi. Menem ona hildim, sen barlamalyn diýip bara han näme onuň ady diýsem, o website-iň adam neme canadianvisa.org ekeni. То есть Canadian Visa, kanadskiviza.org. O zaman benim okey deyip nemettim. Karoçi onu aldım da sразу Google'a girdim. Google'da barladım.
типа canadianvisa.org это неме ынанылып болyan веб-сайт мы я да yok деп yazdım. И Google'da сразу отзывlar çıktı şu веб-сайтлара. Соң bir topar adamlar ay yok bu веб-сайт мошенник, короче, menin kreditni kartçikam nemeni informatsiyasını aldılar application üçün deyip, tip anket üçün deyip, o soň tam $50 alacak deyip menin kreditni kartçikamdan $1500 sorup alıptırlar, bla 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 deyip şonyalık jalıbalar gitti. Neme internette yazıldı. Onu neme görüp bara şu jalıbalar okap sразу kardeşime yazdım. Ey deyip senin bu neme websaytın mошенник websayt ekene deyip olam wi şeylim deyip. Toys olam bir hilik gen aldı, şok boldu. O zaman menim ona aytdım da gelecekte kakby şonyalık websaytlarda atlar görsem da hükman izin öňüne barlaň. Toys side de değişil da şeyle böyle kak go with that side söz berýän websaytlara iş tap beren o neden da şolary hükman barlaň izin öňüne. Это очень важно. Onan barlamakka taňsat prosta Google'a girin de Google'da ýazyň her kimem elinde telefon var, her kimde de Google var da prosta ýazyň tam plany tam näme websayt neme odzывы dip ýazyň da tam ýa-da bilemok ınanlyp bolýam ýa ýok dip ýazyň inglizçe ýazyň orçça ýazyň eýseňiz beýseňiz rezultatlar çykar. Türkçe ýazyň isleseňiz da sebäbi içýänen adamlar şo ýerde odzyw ýazarlar aýanan men şunça pulum aldy bunça pulum aldy dip. Şonýalyk poýtum telefonda da jaň etýänlere de kan inanmaň, osoň sizde immigrasiýa gorkudýançylara toja inanmaň. Men meselem ýene bir tanşyma bir näçe ay mundan odal jaň etýärler. Neme diýip siziň diýe neme diýär Social Security номерыңыз, то есть это же Америкада болянlar, Social Security номерыңыз, короче, какой-то проблемасы болуптур, поэтому siz дополнительно налог төлөмөли, да, деп şoňa birdatlar diýär. Soň Social Security номерин berdi. Neme? Sen ýürüýte bir identifikasiony nomeryň ýalda, sen şo nomer bilen sen barada hemmedat bilýär hökümet. Sen tam näçe налог töleýäniň bilinýär da şo hemmedat Social Security'e bagly, şo nomera bagly. Soň tipa şo nomeryňy ber diýär, osoň özüň barada informasiýa ber diýär da tip şoňalet nemetdiýär. Osoň meňem tanşym aýtdy, "Ona hildi, siz nerden jaň etdiňiz?" diýär. Olaram aýtdy, "Biz diýär IRS'dan jaň etdiýiz." diýär. IRS Internal neme Revenue Service, to есть şo nalogowy, şo Amerikanyň nalogowy IRS bolýar. Biz diýär IRS'dan jaň etdiýiz diýär. O zaman bu tanışmam aýtdy, "O nähili?" diýär. To есть tanışmam молодец var как бы. Olam aýtdy, "O nähili?" diýär. "IRS'ň başga ederi işi ýokmu?" diýär. Maňa beýdip diýär, "Jaň et neme derýär?" diýär. "Okey" diýär, "No problem." Men diýär, onda diýär IRS'ň diýär ofisine baryp diýär, şo ýerde diýär wyśnýa diýär, näme problemalygyny diýär. O zaman olaram, "Ay ýok, sen ol informasiýany häzir ber, bolmasa polisiýa seni gelip arrestować eder, nämedir" diýip şonýaly. Şey diýip gorkudýarlar helkini. O zaman olam aýtdy, "Okey" diýär. "Polisiýa meni arrestować etse, edip geçsin" diýär. "Men garaşýan polisiýa diýär, iwerin polisiýany" diýär. To есть şey diýip adamy gorkudyp şu adamdan şoňa informasiýa aljak bolýarlar. Soň pikir edip göräň. O zaman ol tanışma молодец, hiçli informasiýa bermän, telefon der, neme yapıpdyr bara. Soňra maňa jaň etdi, maňa şey etdiler diýip. Menem aýtdym, "Beräýme" diýdim. "IRS ömrüm beýden ok" diýdim. "IRS'ň büdjeti ýeten ok beýdi, her adama jaň ederýär" diýdim. O zaman polisiýaň diýdim, "IRS-le hiçli baglanşygy ýok" diýdim. "Et iki sany ütgöşük neme" diýdim. Aýratyn bir edara diýdim, polisiýa oňaly işlerle вообще не занимается, поэтому diýdim, "Indiki de şoňa jaň etse" diýdim, "Bolýa, meniň kakam polisiýada işleýär, häzir men kakama jaň edip soraýaryn" diýip şey diýdim. Tak şo sizde de şonu odat maslahat berýän, eger sizde telefonda şey diýip, "Ay sizde migrasiýa arrestować eder, polisiýa arrestować eder" da diýip şey diýse, neme aldan göni. Meniň kakam polisiýada işleýär diýiň, meniň özüm migrasiýada işleýän diýiň, ýa-da men advokat diýiň da şo şey diýip demedi beriň. Gel arrestować etdi. ýa-da bar sürüp geldi. To есть şoňaly. Вот так что şoňalyk alda odatlara gidilmän, hiç açan inanmaň da. Hemişe izin öňüne barlaň hemmedadyň birisinden bir dat üçin polisleýärmi? Hökman izin öňüne barlaň. Şeýlem diýip adwokatyňyzyň ofisinden kakby jaň etdiýärlermi? Hökman adwokatyňyza özüňiz jaň edip menden ha şeýle pul islediler, siz isleýäňizmi diýip soraň. To есть başga öz original nomeryna jaň edin, потому что adamlar kim bilen ýerden nemetdi. O zaman meniň pikirimçe şo oku tarafından aldanan gyz var, $1500 alınan gyz, şu konverde dolap stýanaň deşigine sokdylan gyz. Короче, meniň pikirimçe şo gyzyň какой-то bir tanışlary şonu edendirýär. Sebäbi bolmasa o gyzyň nerede okuýanyny nädip bilsinler o telefondakylar.
Bilýäňiz kakda ýa-da bolmasa şol kollejin özünde bir işleýänler şeydendirler. Toýsy kak maşençisi edendirler da. Sebäbi bolmasa oguýdyň beýdip o ýerde okaýany, immigrasiýada atly iş çalşýany kim nädip bilsin? Et невозможно же nädip telefonda maýadylgy däl o plany şunýalyk nemesi gidip durat dip. Поэтому да, осторожно bolun, обязательно nemediň özüňizem goraň, puluňyzam goraň, maşgalaňyzam goraň. Da aldanmaň. Реально вот aldanmaň. Näil daşary ýurt bolsa da, näil gowy ýurt bolsa da nimet значение hemme ýerde maşennikler bar. O zaman meniň şol garyndaşym geň aldy bädidi, Hytaýda maşennik kän bu kadysem diýdi, akas Amerikada da kän eken dip, Kanadada bar eken dip. Menim ýa, конечно dedim. Da hemme ýerde bar maşennik diýilen nemesi ýok da, ýurdy, belli bir ýurdy ýok onuň, olar hemme ýerde bar. Поэтому да, будьте очень-очень осторожны, özüňize gowy seredin. Häzirlikçi bolsa sag bolun. Пока-пока.